Hava mehriban doğan kardeşler. Kovasarlar. Şonun yal görüşümüz yali şu film gördük. Şu filmde aytiyar 42 yıl 42 yılın belliyer. Türkmenistan ata vatanımız Yeniş Bayramı. İnne olsa hazır 2017 yıl. Doğru 72 yıl geçiptir. 72 yıl geçiptir nälesinin uruştan. Nälesinin doğan kardeşlerimiz elimizden alan. Atabağımızı doğan kardeşlerimiz kovasarlamızı. Men käbir adamlar bilen, käbir çok uruşda bolan adamlar bilen Türkmenistan ata vatanımızda yaşap ýöken gurgundeş boldum. Daşawdyň Akyabr raýony tut, Könürgenji, Daşawdy, ondan gel Türkmenabada, ondan gel Bärik, şoň ýaly Mari, Tejen, Aşgabat, Gyzlarwat, Gargala, Neftdağ, Krasnovoz ve türlü şäherlerde, türlü owalarda boldum. Şonda ul ýaşlylar bilen duşdum, ýaşlylar bilen gurgundeş boldum. Olaň aýtışlary diýsen ýerlikli dogry aýtýarlar. Kılıçsa nertile uruş hiç açan bolmasın. Madam ata watan ilimiz gülmez parahat bolsun diýip dilek etýärdiler. Madam asmanymyz arassa bolsun diýip dilek etýärdiler. Näme esasynda? Sebäbi şu uruşda bolsaň, bolman ýagdaýynda da şoň adyn eşden adamyň gulagyna bir nejis bolup gelýär. O nejis bolup gelmek sebäbi şonuň ýaly doğan garnaşy, owasary eň ediz dowasyny, goňşyny, watandaşyny, ildeşini ellenmerýär. O da näçe ýaşda? 20 ýaşda, 22 ýaşda. Bu uruş näme gerek boldy? Kime gerek boldy? Kime derkar batdy? Näme peýdasy batdy? Näme üçin gitler bir işe el wurdy? Näme üçin Sowet Soýuza aljak boldy? 1930-35 ýylda eger bilýän bolsaňyz, käler ýaşlylar bilýändir. O wagtlar ýerite şunu ýaly häzirki bolşýaly radio üsüni propaganda etýärdiler Sowet Soýuza. Sowet Soýuz ortaýa täze döräpdi. 1917 ýylda, 1924 ýylda Türkmenistanyň ýani döräpdir diýen bir rewolýusiýa döräpdi. Onuň üçin halklar ýylar bar. Adamlar türlü pikirlerde, türlü hadahallarda ýaşap ýörler. Umumy men aýtjak bolýan adam, ýüzüňi çekjek bolýan adam şi. Geçol şonda propaganda edip, tebligat edip, ortada karşı Hitler öz radyosyny döredip, 1939 ýylda Çekoslowakiýa çöküp, öz şertnamasyny Sowet Soýuz bilen döwüp, soňra SSR'in ýani ortaýadan şo wagt ortaýa SSR'in topragyna ýigýär. Ýani hada kanuny, halkara hada kanuny goýýar. Şeýdibem 1941-de, 45-de, şeýdibem 4-5 ýyllar uruş dewam etýär. O da uruşmy, jahan uruşy. İki ýurdyň arasyndaky kiçik ýurdy İran, Irakka alak däl. Jahan uruşynda ençeme ýurtlar gatnaşýarlar. Diýsen paçygalyk döwür bolýar. Pikirlet görüň, şu wagt bir 20 ýaşan, 18 ýaşan oglanlar indi bir hezret bir ýaşamaly, durmuş gurmaly, öýli illi bolmaly. Uruş dörýär şu wagt. Yaman nejis zat. Aýjak bolýan zatym bir ýerde şola aşyk çekipdirler, gurgundeş bolýardy, kılıçdan ýerdi. Biz otik gezdik diýerdi. Aşkymyzdan ýaňa. Otik gezdik, horluk çekdik, daha geldik. Ýysen horluklaryny çekdik, düşmanyň öwüne durduk diýerdi. Näme üçin? Indiki nesil gawy ýaşamak üçin. Ýerginiň gawy ýaşamak üçin. Indi görüşüňiz ýaly filmde ençeme ýaşlar, o döwrüň ýaşlary jany peda edip gelýärler. Ya ellerini ellemek gelýärler, ya aýaklaryny ellemek gelýärler. Ya aňlaryny ellemek gelýär, aňlary düzelenek.
Yani için şu tankın sesini, hur sesini eşitsek şun niye hiç için bolmaya bize diye de. Şun sesini eşitsek de olmayın. Oturup biz bilen bir yasalan kinoğun filmin görüp bilmezdiler şu yaşlılar. Beşim ağa, Geldi ağa, Roza ağa ve başkalar. Ne hemen esasında? Vatançılık, iyilçilik, doğan anlaşılık, vatan korumak bizim öz kanımızda var. Ben iki adam iştaydı öz yanımda mesal aydasın melya. O mesali biri Ahmet Gurgelli, hurmatlı men ildeşim. On kakası ir vaxtlar şu çekişli şu Esengül taraflardan Türkmenistan'a, Türkmen Sehra sığınan baran. Üniversite okuya, yukarı okuyacaklar götürüyor. Son Türkmen Sehra'nın arkasında durup revolüsyoner olarak koşuşuyor. Koşuşuyor son İran alacak olan son ondan sonra İran demeye geçiyor. Türkmenistan ata vatanımıza geçiyor. Türkmenistan ata vatanımızda da şu vakit neylesin uruş. Ve öz İslam olunca uruşa katlaşıyor. Leningrad Oragında vefat oluyor. O men siyasatını Günbatar Radyosu'nun ismiyle koyan YouTube'larda vardır. Ahmet Gurgelli. Ama amanağa da birimiz. O Türkmenistan önbesen doğulan şu toprakta doğuşçuluğunu yiyen gidip Urş'tan sonra yani yesir oluyor. Özünü tutturuyor. Ondan sonra gelip Azad Radyosu'nu şu vakitler açıyorlar. 1948'de ya 50. yılda olsa gerek. Açık 1. Mart'ta. Eğer yanlış bilmiyorsam yerini. Ol Urş götürüyor. İl gün yurduna uğrup var ya. Ol il gününe uğrup var bilmiyor. Ne hemen esasında? Radyan esası bilen öz halkını, öz ilini gününe dil getirip, propaganda edip, Günbatar'ın oynağı oluyor. Hazırki devrem şunu yani. Hazırki devrde Hitler yok olsa, şimdi gözüme dönen Günbatar var, Amerika var. Şimdi başka yol bilen o yurtlara çocuk oluyorlar, o yurtlarını alacak oluyorlar. Yaran üsülen de neşemattan üsülen. Dini düşüncen üsülen. Sen anamın üsülen. Bayrın üsülen. Demokrasinin üsülen. Adamdan ağını ağırlap yurda çocuk oluyorlar. Onu hazır ölçüne göre bilişinde oraya satılay. Varveski anten yanı, ya radyo, saytlar, webraklar, ençme pul bıdakları ne için harcadılıyor. Günbatar tarafına ne hemen esadın harcadılıyor. Şun işgallerine veriyorlar, vaktini yitiriyorlar. Yeni bir 20 yılın, 30 yılın, 50 yılın bir fikrini etiyerler. Hava bir adamın ağlarını uygurlaştırıyla, iyiyli, inandırıyla, inanmağı irdiriyla, sonra şu yurt bizim öz elimizde oluyor. Biz İranlı Türkmen bulasın, Türkmen Sehralı Türkmen bulasın. Hadi gün içerisinde Amerikan elinden çıkıp bilemezdik, Angliyan elinden çıkıp bilemezdik. Dürlü bahalarda neftimize, gazımıza özel baha kesiyorlar. Birleşen Halkara Kuruması'nda da şun yani. Özler bütçeli özler kesiyorlar. Yöne Sovyet vardı. 1990-91 yılında onu dargattılar. Zırlıyorlar öyle. İnnem yavaş yavaştan başardıklarınız şol kağıda özbaştak bir taraf kararsız olan yurtları şuraya götürdük yerler. Kret yanıdır. Hemen esasında o tayda ilçihanlar var mı? İlçihanlar dine ekonomi için iştal şeyler. Ya da şu yurdu ösürecek oluyorlar mı? Ya da şu yurdun içindeki yağdaylardan peydalanıp öz behbitlerini çözecek oluyorlar mı? Bizim yurdumuzda, ata vatanımızda, ilimizde, günümüzde gençlikler, ekonomik gençlikler var. Yeter yetmez yağdaylar var. Yok da, olfak görkezdi.
İyili ağlap bilmeyet. İyili ağladık, biz özümüz ağladığımız oluyor. Özümüz ağlasagan Hudaý ağladığımız oluyor. Onu biz kim onu? Musulman mı? Yavaşça bir at koyacak mı? Şonun üçin başarsak biz yurdumuzun farhatçılığına üns vermeli. Yurdumuzun kadrini bilmeli. Aç olsak, tok olsak, yeter yetmezçilik olsa, häzir türlü ýagdaýlar döredip oturýarlar. Türlü ýagdaýlary döredip oturýan gidip başarýan daşa ýurtlarda işlemäni. Gadan jetmäni. Bolýa häzirçi hoş da bolun.